Milletime salam. Rossiyada Nijniy Novgorodda taksida iyunna we iyul ayına näçe pul gazanly, näçe çykdyjy, näçe girdiji arsa özüme galy hemme aýdyp berjek. Like, podpiska sizden ýöredük. İyul ayına görüşmek ýaly 491 zakaz, 214.554 rubl. Bu arasa bize galan pul, tutumlar hemme zat alınan, tutumlar görkezdir, gazel bile komissiya, proçi, dopusluklar hemme zatdan soň 214.555 min galypdyr. Bunun takminanrak hesapladyk. 214 min bize gelen pul, 40 min benzin, 60 min arenda pul, maşynyň arendasy, 18 min iwiçki, abet ujun, 10 min kvart plata, 5 min tam sakkaç, su, ol, bul, telefona pul salmak, şo zatlar. Jemi galypdyr bize 81.550 rubl. Kurs 80 çaraly oýnatdy, gete $1000, $900 zat arasynda girdiji. İyulun hasaby şon ýalrak. Gel iyunny göreli. İyunna 237.023 rubl. Garaç 237.000 da primärne çykdyjylar şon ýalak. 40.000, 45.000 benzin, 60.000 arenda, iwiçki tudaşda no iyunna meselem iyullada meselem 80.000 galan bolsa iyunna zetana 20.000 köpräk işläpdir. Şoň üçin no şo pulun üstüne goşaýmaly 20.000 plus minus. O gete 100.000 töwere işläpdir. Girdijiler gördüňiz, çykdyjilarym gördüňiz. Şon ýalrak iş ýagdaýy. Şu wagt takside işlemek kynrak, ors prawa gerek. Edilişne men alsak ors prawan ba, individualny предприниматель açylan IP telekeçi diýen ýaly. Telekeçi açylan strahowka hemme da taksi üçin edilen maşin hemme da taksa taýinlanan dokument durunan karoş arasy. Telekeçi alan men ýylda töleýälemma, olar töläýär, pensiony strahowy ýene bar. Girdejden 6% dohod hemme da töleýän. Şoň üçin gaýda saklasa spakoýny hemme da dokument taýin görkezýän. Şo. Soraw döräni olarda. Şolar ýalyk orsydyň ýagdaýy. Iyula gördüňiz. Allahyjam awgustam näme? Bereketli bolsun. Samanjy işläli, onam görkezer. Aýyň soňuna, innik aýyň başyna. Ýene orada ýatlatýan like, podpiska, repost. 1000 san podpisçiga ýetsek 5 sanak podpisçiň Türkmenistanna gomy ýa bärde gom tapawdy. Bärde bolsa 1000 rubl oklap berýän. Ýok, Türkmenistanna bolsa 200 manat telefonna sap berjek. 5 san podpisçiň. 1000 ýetsek. Şoň üçin 1000 ýeteliň olanlar geýdiler. Nam sizden näre? Nam sizden rabota bizden. Görüşýänçek.